Sehra geçen ýylyň dowamında Türkmenistanyň durmuşynda bolan möhüm wakalaryň biri hem Nowatdaky ilat ýazywy boldy. Hawamerdan eýem 10 ýyldan hem aşa wagt bäri ilatynyň sany barada dymýan türkmen häkimetleriniň bu ýylky ýazywyň netijelerini hem köpçülige ýetirip ýetirmejektigi henidem nämälim bolmagynda galýar. Bu baradaky giňişleýin sinimizi diňläliň. Türkmenistanda ilatyň we ýasaýçy gorunyň ustan tutma ýazywy tamamlandy. 17-20 dekabr aralygynda geçirilen bu çäre soňky ýyllaryň dowamında eklenç gözleginde daşyna çykan adamlaryň köpelendige, seýlede ýurduň demografik krizisiniň bosagyny durandygy baradaky maglumatlara gabat geldi. Sol bir wagtda 15 ýyl bäri ilatynyň tany barada maglumat bermeýän türkmen häkimetleriniň soňky geçirilen ilat ýazywynyň netijelerini hem köpçüligi äsgär edip etmejektigi sorag astynda bolmagynda galýar. Türkmen hökümeti ilat ýazywy 2022 Jewitlik, bagtyýarlyk, röwşen geljek sygary astynda geçirilen şu ýylky ilat ýazywynyň dowamında sany teknologiýalaryň giňden ulanylandygyny, seýlede maglumatlary ýygnamak, islemek hemde ýaýratmak işlerinde häzirki zaman enzamlaryndan we programma üçinçiliginden peýdalanylandygyny aýtdy. Resmi media ilat ýazywynyň dowamında BMG hemde onuň ýürütelestirilen idaralary sol sany ilat gaznasy, ýagny UNFPA, BMG-niň statistika bölümi we beýleki ugrdaş düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk edilendigini hem habar berdi. Türkmenistan bu ýylky ilat ýazywynyň esasy wezipesiniň ýurduň ilatynyň demografik düzümi, durmuş ykdysady ýagdaýy barada anyk maglumatlary almakdan ibaratdygyny, şeýle maglumatlaryň döwlet siýasatyny isläp taýýarlamak, meýilnamylaşdyrmak hemde dolandyrmak üçin möhüm ähmiýete eýedigini aýtdy. Häkimetler ýazywy geçirjileri olaryň ýürüýte şahadatnamasy, keltekçisi hemde ýaşyl renkli ilat ýazywynyň nysany şekillendirilen ýaşyl torbasy boýunça tanap boljakdygyny aýdyp, raýatlardan 4 tane aýry elektron ýazyw kagazy esasında maglumat ýygnaljakdygyny mälim edipdiler. Birinji ýazyw kagazynda binanyň görnüşi, gurulan döwri, ýaşaýyş saýynyň diwarlarynyň materialy, üçegi we öýleriniň sany barada maglumat. İkinji ýazyw kagazynda ýaşaýyş saýy eýetçiliginiň görnüşi, otoglaryň sany we görnüşleri, meýdany, jemaat hujulugy hyzmatlary we internet üçinçiligi barada maglumat. Üçüncü ýazyw kagazynda ýaşaýyş saýda ýaşaýan adamlaryň sany, olaryň öý hujulugynyň baş tutunyna bolan garyndaşlyklary barada maglumat. Dördüncü ýazyw kagazynda adamlaryň ýaşy, milleti, jinsy, doglan ýeri, dili, raýatlygy, maskala ýagdaýy, bilim derejesi, iş bilen mesullugy, girdijesiniň çeşmeleri barada maglumat toplandy. Sol bir wagtda habarçylarymyz ilat ýazywynyň ilkinji günlerinde käbir biýdüzünçülikleriň hem bolandygyny aýtdylar. Türkmenbaşyda ilat ýazywy başlandy, resmiler galplygy ýol berýär. Propiskada bolan raýatlar we içerki migrantlar iki sapar ýazgydan geçirilýär. Her bir öýde sol wagt bar bolan adamlar hem ýazýarlar, seýlede ýazgyda bolan emma ýaşamaýan adamlar hem hasaba alýarlar diýip Balkandaky habarçymyz 19 dekabrda habar beripdi. Mundan başga resmiýetleriň ýazywy ýürüýte okuwlary geçen hasaplaýjylaryň geçirjekdigini eglan etmegine garamazdan durly sebetlerde mugallimlaryň hem bu işleri çekilendigi barada maglumatlar gowuşdy. Ilat ýazywyny geçirmek işlerine häkimleriň işgärleri bilen bir hatarda her mektepden azyndan 5 mugallim çekilýär. Olar sow kowada öýlere aýlanyp ilat ýazywy üçin maglumatlary ýygnaýarlar we bir hepdeden gowrak wagt ise gelmeýärler. Dangdan öýlerinden çykan mugallimler giýje garankyda öýlerine barýarlar diýip marly habarçymyz 23 dekabrda gurrun beripdi. Ol bu işlere gatnaşmakdan ýüze uran mugallimlere isten kowulma howpunyň abanandygyny hem sözüne goşdy. Sol bir wagtda türkmen häkimetleri bu ýylky ilat ýazywynyň netijelerini köpçüligi aýan edip etmejekdigini aýdynlaşdyrmaýarlar. Öňki ýyllarda ýurduň ilat hanynyň depginini üsýändigini öňe süren türkmen häkimetleri 2012-nji ýylda geçirilen soňky ilat ýazywynyň netijelerini hem köpçüligi ýetirmediler. Munyň bilen baglykda türkmen häkimetleri BMG-niň bilermenleriniň ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek nesir etmek baradaky tekliplerini öwrenmäge taýýardyklaryny aýtdylar. Ilat ýazywy meselesinde Türkmenistan bilen BMG-niň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ähmiýetini ykdyldy we halkara kadalaryna we ýörelgilerine laýyklykda ilat ýazywynyň netijelerini çap etmek boýunça hünärmenleriň tekliplerini öwrenmäge taýýarlyk görkezildi diýilip, Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň web sahypasynda 19 dekabrda çap edilen maglumatda aýdyldy. Bu beýanat Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň orunbasary Wepa Hajyýewiň BMG-niň statistika gullugynyň demografik statistika bölüminiň başlygy bilen duşuşgynda edildi.
Emma Türkmen diplomati netijelerin nesir edilmegine degisli planları aydınlaştırmady we olaryň çap ediljekdigini hem anyk aýtmady. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleriniň ilat ýazywynyň dowamında hyzmatdaşlyk edendigini aýdýan ilat gaznasynyň, ýagny UNFPA-iň 14-nji iýulda çap edilen maglumatynda raýatlar tarapyndan hüdürlenen maglumatlaryň statistika baradaky döwlet komiteti tarapyndan diňe statistik maksatlar üçin ulanyljakdygy aýdylýar. Emma munyň ilat ýazywy baradaky maglumatlaryň diňe içerki ulanys üçin peýdalanyljakdygyny ýa-da köpçüligi äsgär ediljekdigini aýdynlaşdyrmaýar. Bu ağırlıkta Azatlyň habarçylary we çeşmeleri geçen ýyllaryň dowamında ýurtdaky ykdysady krizis we esasy azatlyklaryň has bir çäklendirilmegi sebäpli köp raýatyň has gowy durmuş gözleginde ýurdun daşyna çykandygyny belläpdiler. Azatlyň yktybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 2 million töweregi Türkmenistanyň ýurtdan göçüp gidendigini, şeýle-de ýurdun häzirki ilatynyň 2,8 million töweregindedigini aýtdylar. Türkmenistanyň hökümeti azatlıkda çıkan bu maglumatlara reaksiya bildirmese de, ýurdun ilatynyň sanynyň azalýandygy baradaky tendensiýany ýurdun beýleki uğurlarynda hem signata bolýar. Şu ýylyň may aýynda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri 2009-njy ýyldan bäri uçurum bolan ýaşlaryň sany baradaky resmi maglumatlary toplap, soňky 12 ýylda mektebi tamamlanan ýaşlaryň sanynyň 30% azalandygyny ünsü çekdi. Maglumata görä 2009-njy ýylda 115.000 uçurum hasaby alynan bolsa, 2021-nji ýylda ýurdun 1875 umumy bilim berýän orta mektebini 82.000 ýaş tamamlapdyr. Iki döwrüň arasyndaky tapawut 33.000 adama deň boldy. Durly çeşmelere görä Sowet Soýuzynyň dargamygyndan ozal Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ilaty 3,7 million adamdy. Ondan soňky ýyllarda garaşsyz Türkmenistanyň Döwlet Statistika we Maglumat Milli Institutynyň sanlaryna görä 1995-nji ýylda ilat sany 4,5 million, 2000-nji ýylda 5,37 million, 2002-nji ýylda 5,79 million bolupdyr. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Merdan ýaňy makalaňda hem belleşiň ýaly dürli, emma esasan gün güzoran aladasynda köp sanly Türkmenistanda geçen ýyl hem daşary ýurtlary, esasan hem Türkiýe çykmak ugrunda tagalla etdi. Türkmen häkimetleri bir tarapdan pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtdy. Hususan da Türkiýede galan raýatlaryny watanyna getirmek ugrunda ýeterlik tagalla etmezlikde tanqidlanan bolsa, beýlik tarapdan geçen ýyl Türkmen howpsuzlyk gulluklarının Türkiýedäki Türkmen aktivistlerine basyşlaryny artdyran ýyly boldy. 2020-nji ýylyň dowamında Türkiýedäki türkmenleriň duçar bolan ýagdaýlary baradaky synymyzy dinläliň. 2022-nji ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlar üçin iň aýgytly ýyllaryň biri bolsa gerek. Sebäbi Türkiýe Türkmenistanyň haýyşy boýunça türkmen raýatlary üçin wizaly syýahat etmek düzgünini girizdi. Şeýle-de geçen ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň iň köp basyş gören ýyllarynyň biri boldy. Tamamlanan ýylyň birinji ýarymy Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň soňky 2 ýylyň dowamında bolşýaly aktivleşme bilen tapawutlandy. Hususan da bu ýyl pandemiýa sebäpli ýatyrlan uçur gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilmegini sorap, Istanbulyň aeroportunda ýüzlerçe Türkmenistanlynyň üýşmegine şaýatlyk etdi. Ýylyň ilkinji aýynda Türkmenistanly ýaşulynyň watanyna gaýtmak umydy bilen 14 gün Istanbulyň aeroportunda oturandygy mart-awgust aýlary aralygynda bolsa şeýle raýatlaryň sanynyň ýüzlerçe adama ýetendigi ma'lum boldy. Awgustyň başynda olar ençeme gezek protest çäresini hem geçirdiler. Türkmen howa ýollarynyň Istanbuldaky kassasynyň öňüne üýşen raýatlar agentligiň işgärlerini hilegärlikde aýpladylar we Türkmen hökümetinden özleriniň watana dolanmagy üçin uçur gatnawyny ýola goýmagy talap etdiler. Protestleriň ideýany Türkmenistan Türkiýede galan raýatlaryny ýurda getirmek ugrundaky tagallalaryny güýçlendirdi. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda hepde adyndan 2 uçur gatnawy amala aşyrylyp başlandy. Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň arasynda aktivizmiň möwjemeginiň Türkmen hökümetine karşı nägilelik protestleriniň ýygjamlaşmagynyň ideýany 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi käbir türk media serişdeleri tarapyndan belki dünýäde birinji gezek bolýan ýagdaý diýilip häsiýetlendirilen haýyş bilen Türkiýanyň häkimetlerine ýüzlendi. Onda türkmen tarapy Türkiýeden Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgüniniň sorady. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın 13. sentyabrda gol çeken değişiklikler
tegişli karary bilen Türkiýanyň daşary ýurtlylar we halkara goru hakyndaky kanunynyň 18-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türkiýe wizasy syýahat etmeklerine ruhsat berýän düzgün ýatyryldy. 15 ýyl bäri ýurtlaryň arasynda saklanan wizasyz düzgün türkmen raýatlarynyň ýurtda ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda gazanç üçin Türkiýany saýlamagyna esasy sebäpleriň biri bolupdy. Türk häkimetleriniň 22-nji dekabrda çap eden soňky maglumatyna görä, Türkiýede 213 000-den gowrak türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Resmi däl çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň şol sanda bir kanun ýaşaýan türkmenistanlylaryň resmi sanlardan ençeme esse ýokurdygyny çaklaýarlar. Iki ýurduň arasynda viza rejiminiň dikeldilmeginiň ýygyany bu döwletleriň arasynda pandemiýa aladalary sebäpli ýatyrylan kadaly uçur gatnawlary hem dessine dikeldildi. Türkmen ministrligi öz haýyşyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýöne Türkiýedäki türkmenistanlylaryň ençemesi türkmen tarapynyň haýyşyny öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlek çäklendirmek we olaryň Türkiýedäki durmuşyny, ýaşaýyş ruhsatyny hasta kynlaşdyrmak synanşy bilen düşündirýär. Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow bu kararyň Türkiýede bir kanun esasda ýaşaýan türkmenleriň sanynyň belli bir derejede köpelmegine getirendigini aýdýar. Adamlar öýüne gidip gelecek bolýardylar. Ýolların açylmasyna garaşýardylar. Indi uçaklar boş gidýär. Sebäbi ýerler, giderseler gelip bilmejegi ihtimal var. Ön misal viza düzgünlüğü bozanlar Dubay'a gidip gaýdyp dönüp viza alıp bilýärler, ikamet alıp bilýärler. Indi şu prosedurany edip bilenoklar, Dubay'a gitseler hem gaýdyp bilýärler. Viza almaly bolýarlar. Diýip Türkiýedäki habarçy aýtdy. Habarçy wiza düzgünlüğüniň girdilmeginiň ýygyny bir kanun ýaşaýan türkmenistanlary deportasiýa etmek işleriniň hem güýçlendirilýändigini belleýär. Ol muňa iki ýurduň arasyndaky halkara uçur gatnawlarynyň dikeldilmeginiň hem sebäp bolandygyny belleýär. Indi ýollar açylan soň, indi deportasiýa edip bilýänleri için toplap başladylar. Bir beştim men. Deportasiýa etmeye mümkinçilik var. Diýip habarçy aýtdy. Adatlyk Türkiýeden deport edilen 100-den gowrak türkmenistanlynyň 7-nji sentýabrda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçury bilen Türkmenawada getirilendigini habar berdi. Munyň ýygyny adatlygyň Türkiýedäki çeşmesi 11-nji sentýabrda Stambuldan Türkmenistana ýeni 50 raýatyň deport edilendigini aýdypdy. Bu habarlaryň arasynda türkmen häkimetleri Türkiýede ýaşaýan raýat aktivistlerine basyşlaryny artdyrdylar. 16-njy awgustda Stambulda Türkmenistan konsulluğunun üstü bilen Prezident Serdar Berdimuhammedowa hat iýermäge synanşan türkmen aktivistleriniň şol sanda türk aklawçysynyň we iki adam hukuklaryny goraýjynyň ýenjilendigi we olaryň biriniň agyr yaralanandygy barada habarlar peýda boldy. Noýabryň ahirinde Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň polisiýasynyň şu ýylyň oktýabrynda Türkiýede raýat jemgyýeti aktivistleriniň onlaýn maslahatynda türkmen hökümetiniň tanqid eden Merdan Ilyasowyň enatasına azar berýändigi ma'lum boldy. 2022-nji ýylda Türk media serişdelerinde Türkiýede dürli wagtlarda, dürli sebäpler esasında ölen türkmenistanlylar barada habarlaryň çap edilmegi hem dowam etdi. Geçen ýylda şeýle habarlaryň adyndan 20 sanysy peýda boldy. Türkiýedäki türkmen migrantlaryna bu ýurtdaky rekord derejedäki inflasiýa we milli valyutanyň hümmetiniň pese gaçmagy hem 2022-nji ýylyň iň uly urgularynyň biri boldy. Türkiýanyň ykdysady krizisi 2018-nji ýylda başlanaly bäri häzire çenlide dowam edip gelýär. Ol migrantlara agyr zarba urdy. 4 ýylyň dowamynda inflasiýa 80 götürümden geçdi. Bu 20 ýyldan gowrak wagtyň içindäki iň ýokary derejedir. Sarp edilýän haritlaryň bahalary şeýlede jaý kireýleri görülüp eşidilmedik derejede telim etse ýokurlandy. Milli valyutanyň ýagny türk lirasynyň hümmetsizlenmegi bilen baglykda türkmen migrantlary Türkmenistandaky maşgalalarına iýerýän pul serişdeleriniň möçörüni adaldandyklaryny bir näçe gezek aýtdylar. Ýöne Türkiýedäki ykdysady durnuksuzlyk migrantlara agyr zarba ursa da köp türkmenistanly özüniň bu ýerden gaýtmak niýetiniň ýokdugyny aýdýar.
Adamlar ýurda dolansalar-da öz watanynda hiç il işin, hiç il gazancyň bolmajakdygyny bilýärler. Şol sebäpli olar ujypsyz mukdarda bolsa-da şu ýerde galyp gazanç edenlerini makul hasaplaýarlar. Sebäbi olar Türkmenistanda iş tapsalar-da oňa yerleşmek üçin para bermeliklerini bilýärler. Olar şol parany tölemek üçin azyndan 1 ýyl işlemeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkiýedäki ykdysady durnuksuzlygy we ýurtlaryň arasynda wiza düzgüniniň girdilendigine garamazdan Türkmenistanda iki ýurduň arasynda gatnamak mümkinçiligine esle ýokary bolmagyna galýar. Çykdagylar artyp Garabadaryň nyrkynda $1000 ýetse-de adamlar gazanç etmek üçin Türkiýany saýlap alýarlar. Sebäbi adamlarda öz ýurdu bilen bagly umyt galmady. Uzaga çeken ykdysady krizis, köpçülikliň işsizlik, sosial adalatsızlyk, ýeňden ýaýran korrupsiýa müňlerçe Türkmenistanlyny özleri we watanynda galan garyndaşlar üçin halas bolmaň ýoly hökmünde öýlerini terk edip Türkiýe gitmäge mejbur edýär diýip Aşgabatdaky habarçy aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Ýylyň dowamında tutuş dünýä öz täsirini ýetiren waka hem Russiýanyň esassyz Ukraina çözmegi boldy. 24 fevralda ýerden Rus prezidenti Vladimir Putin telewizioniýa arkaly çykyş edip Rus harbylarynyň Ukraina çözendygini elan etdi. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. 25 fevralda Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy Ukrainalylaryň balynyň diňe öz ellerinde aýdyp, duşmany ähli ugrulary boýunça durdurmaga çagyrdy. Зупиняйте ворога всюду. Всюду, де ви бачите. Sähra ýaňy belli sinýaly bu weýrançylykly batwalyjylykly çözülüşiň netijeleri tutuş dünýä öz täsirini ýetirdi. Gelindi kärdesimiz ýowsan any gurbanyň taýýarlan çözüşden soň Moskwa bilen Aşgabatyň arasyndaky gatnaşyklaryň neningsi üýtgendigi baradaky synany diňläli. 2022-nji ýyl Ukrainada barýan uruşyň fonunda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda 1991-nji ýyldan bäri dowam edýän ýapyk çekeleşigiň Aşgabatyň garaşsyzlyk pozisiýasyny iň gowşadan ýyl hökmüni taryhy girjege çalym edýär. Şol wagtda bir Ispan ýerýali synçylar bu ýylyň türki döwletleriň arasynda ýakynlaşmak, hyzmatdaşlygy güýçlendirmek we Moskwanyň täsirinden daşlaşmak üçin iň netijeli ýyllaryň biri bolanlygyny öňe sürýär. Emma muňa garamazdan Ukrainadaky uruş we Günwatar bilen arada dören çaprazlyklar Orsiýetin Merkez Aziýada, şol sanyny Türkmenistany ýitiren bähwitlerini ýyzyna dolamak isleglerini güýçlendirdi we Moskwanyň türkmen gazynyň Hazaryň üstü bilen Ýewropa wagdarlaryna çykarylmak mümkinçiligine ýol bermejekdigi baradaky haýwatlar eşdilýär. Orsiýetin prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmenistanyň öňkü we häzirki ýolbaşçylarynyň arasyndaky ysnyşmalardan şonuň bilen birlikde Aşgabatyň Ukrainadaky uruş bilen bagly halkara derejesinde edilýän tagallarlardan doly çetde galmagyndan çen tutulsa, Türkmen häkimetleri garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndaky öz başdaklyk pozisiýalaryny, şol sanyny Ukraina bilen arada 1990-njy ýyllaryň başynda ýola goýulan özara peýdaly gatnaşyklary Kremliň täsir astyny görnetýän gowşadan emeňdiýär. Ýatlasak, Aşgabat garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda Rus goşunlarynyň ýurtdan çykarylmagy, Latin elipbine geçilmegi, unutulan taryhy dikeltmek, gaz ýollaryny diversifikasiýa etmek we bitarap ýurt bolmak inisiatiwalary bilen Moskwanyň ýolbaşçylygyna döredilýän guramalardan çetde galmagy belli derejede başardy. Ýöne Moskwanyň 2009-njy ýylda dören gaz dagwatyny ýuwaş-ýuwaşdan ýumşatmagy bilen türkmen ýolbaşçylary Orsiýet bilen aradaky strategik hyzmatdaşlygy, şol sanyny Gazprom bilen aradaky gaz sowdasyny giňeldýäni çalym edýär. 2009-njy ýylda Orsiýete gaz berilýän geçirjiginiň partlamagy bilen başlanan dagwalardan soň Türkmenistan Gazpromy tölege ukypsuzlykda aýplady. Ýöne soň bu dagwa şol sanyny Eýran bilen aradaky töleg dagwasy, Hataýy berilýän gazyň wakaty bilen birlikde öňküsi ýaly syr bolmagyna galdy. Prezident Serdar Berdimuhammedow iýun aýynyň başynda prezident wezipesindäki ilkinji resmi saparlarynyň birini Moskwa etmek bilen iki ýurduň arasyndaky gaz sowdasyny dowam edýän aýdynsyzlyk
dogly saklanjagy meňdiýär. Çünki prezident universitany resminama gol çekip TDK-nyň ýazmagyna görä döwlet tarih hyzmatdaşlygynyň şertnama hukuk günýadynyň üstüni ýetiren hem bolsa aýdynlyk meselesi asla agdalmady. Resmi habarda anyklaşdyrmadan aýdylmagyna görä gol çekilen jarnamada howpsuzlyk ulgamyna hem geljek üçin bilelikdäki işin ileri tutulýan uğurlary kesgitlenildi. Russiýanyň Novosti habar gullugynyň 18-nji maýda beren habaryna görä Türkmen prezidenti bu sapardan öň iki ýurduň arasyndaky strategik gatnaşygyň puwtalandyrylmagyna goşandy üçin Russiýa Federasiýasynyň döwlet syýlagy, dostluk ordeni bilen syýlanýany. Ýöneňiň häkimiýet başynda bolan bir neçe aýynyň dowamynda iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyga nähili uly goşup ýetişenligi anyklaşdyrylmady. BMK-nyň baş assambleýasynyň 3 martda geçirilen ses berişligini Türkmenistanyň 141 ýurduň ses beren kararyny Orsiýetiň Ukrainadaky agresiýasynyň ýazgarylmagyna goşulmalygy synçylaryň pikirçe ýurtda 12-nji ýanwarda Watan goragynyňky söwüşlerde gurban bolanlaryň hatirasyna urulýan ulu watançylyk çäresini Aşgabat yer titremesiniň ýatlama gününe goşan we Metduwatda kolonial siýasat temasyna dililen gadaganlyk girden öňkü prezidentiň hyzmaty hasaplanýar. Ýöne Türkmenistan Kiçi Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna BMK-nyň baş assambleýasynyň 7 aprelde Ukrainada barýan esasly uruş sebäpli Russiýany Adam Hukuklar Geňeşinden çykarmak baradaky ses berişlige hem gatnaşmady. Şonda bu teklibi dünýäniň 93 ýurdu gollady. Özgedegine uruş başlanandan soň eden az sanly daşary uruş saparlarynyň birine Aşgabada gelen Rus prezidentiniň paýtagtda Berdimuhammedowler bilen aýry-aýrylykda iki çak duşanlygy kän anyklaşdyrmazdan habar berildi. Şeýle-de Putin bu ýyl diňe täze prezidenti syýlaglabamady. Eýsem öňkü prezidenti häzir halk maslahatynyň başlygy bolan Gurbanuly Berdimuhammedow hem syýlaglamagyny dowam etdirdi. 2017-nji ýylda 60 ýaşynyň dowalmagy münasibetli Orsiýetiň Aleksandr Nevski ordeni bilen syýlaglanan Berdimuhammedowyň döşüni bu ýyl Moskwada watanyň öňünde bitiren hyzmatlar üçin ordeniň 4-nji derejesi hemmededi. Putin mundan öň 2018-nji ýylda onuň merhum atasyny Berdimuhammed Anaýew hem edermenlik medali bilen syýlaglapdy. Uly Berdimuhammedow noýabr aýynyň başynda Moskwadan saparynyň çägini Federasiýa Geňeşiniň mejlisine çykyş edip ýurtda rus dilli klaslaryň ýygyderli ýapylmagyna garamazdan Türkmenistanyň rus diliniň öwrenilmegine uly üns berilýändigini aýtdy. Merkezi ýurtlar boýunça analitik Bruce Panner'in ýylyň dowamyna çap edilen syýanlaryna azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýdan pikirlerini dolanyp gelsek, Türkmenistan bu ýyl bir tarapdan Russiýa bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruşyň fonuny türki döwletleri bilen has ýakynlaşyp, Hazar deňziniň üstü bilen alternativ geçirji gurmak barada öňden edilýän arzuwynyň amala aşmagyna biraz ýakynlanyp. Ikinci tarapdan analitikň pikirçe ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň saklanyp galmagy bilen Uly Berdimuhammedowyň öz oglunyň syýasy geljeginiň howpsuzlygyny esasan Moskwanyň howanarlygyna görýän bolmagy hem gaty mümkin görünýär. Şu aralykda Türk we Azeri liderleriniň golaýda bolan duşugyndan soň Serdar Berdimuhammedowyň ýanwarda Türkiýe etjek saparyna we Transadar gaz geçirjisi baradaky maslahatlaryň has çynyrgamagyna garaşylýan wagtda Rus senatory Aleksandr Bashkin Moskwanyň Türkmenistanyň Azerbaýjany çekilmekçi bolýan geçirjiniň gurulşygyna ýol berip bilmejekdigini aýtdy. Mundan başga Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň resmisi Aleksandr Sternik Walday forumuna çykyş edip, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Russiýa bilen aradaky gatnaşyklary üzmek ähtimallygynyň olaryň ykdysadyýatyna ören uly ziýan ýetirjekdigini aýdyp haýbat atdy. Emma Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bu beýanatlara şu wagt içenli hiç bir açyk reaksiýa bildirmedi. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Dowam edýän urşuň arasynda Ukrainany soňu bilen dikeltmek tagallalary barada hem köp gurrunlar edilýär. Kärdesimiz Ýowsan Anugurwanyň bu baradaky synany diňläliň.
Ahir netijede Ukraina täzeden gurulmaly we munyň üçin milliardlarça dollar gerek bolar. Urşun netijelerine laýyklykda orsiýetiň ýetirilen ziýanyň öwgözünde bolmagy ýa-da her wagtda daşary ýurtlarda doňdurulan Rus emlaklerini satmak arkaly ýurdy täzeden gurmak üçin zerur bolan taslamany durmuşa geçirmek talaplar edilýär. Ýöne köp adam üçin gowy bolup görünýän meýilname hakykatda amaly ýa-da kanunymy. Egerde orsiýet ýetirilen ziýany tölemese, gaýtadan gurmak işiniň Abaşanyň we Ýewropa Birleşiginiň boýnuna galmagy hem mümkin. Bu proses taryhy mysallar we kynçylyklar bilen baglanyşykly. Rus prezidenti Vladimir Putin 24 fevralda öz ýurdunyň esassy we dol çolşuna başlanandan bir näçe hepde soň özüniň habarlaşmagyň ussatdygyny suwd eden Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Kremliň öwgözüni dolmak we goşunt goşmak sözlerini öwrenmeli boljakdygyny gaty açyk aýtdy. Uruş başlanaly bäri geçen 9 aýdan gowrak wagtdan soň we Putiniň öz ýurdunyň agresiýasyny soňlamaga taýýardygyny görkezýän hiç bir aşarat etmezligi netijesinde gepleşikler ýugoş-ýugoşdan diňe bir konfliktden soňky Ukrainany täzeden gurmaga däl. Eýsem Zelenskiň biziň zamanamyzda Ýewropanyň iň uly ykdysat taslamasy bolar diýen we $100 milyard dollara durjagy meňzeýän guruluşlaryny kimin we nädip maliýeleşdirjegi baradaky mesele gönüýär. Ukraina üçin bu soragyň jogaby düşnükli. Ahir netijede adalatyň gutornukly dawralanmagy üçin orsiýet tölek etmeli. Ukraina hökümetiniň öwgözünde bolmak baradaky iş toparynyň aklawçysy we agzasy Markian Kliuchkovskiň düşündirmegine görä, bu ýerde orsiýetiň tölek etmekden başga çykalgasy ýa-da alternatiwasy asla ýok. Egerde Russiýa ýetiren ziýanynyň we sebäp bolan jebir jepalarynyň öwgözünde bolmak borjuny ýerine ýetirmek islemese, biz sivilizlenen dünýä bilen bilelikde Russiýa tölek etdirmegiň ýolunu tapmaly diýip Kliuchkovski Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Beýleki Ukraina resmiýetleri ýaly Kliuchkovski hem BMG-nyň baş assambleýasynyň 14-nji noýabrda kabul eden kararyna salgılanýar. Bu karar Russiýany uruşda ýetiren ziýanlarynyň öwgözüni dolmaga çagyrýar. 50 töwerek ýurt ýetirilen ziýanyň çekilen ýetkiniň öwgözünde bolmak üçin halkara mehanizmni, şeýle-de suwutnamalar we talaplary resmileşdirmek mümkinçiligini döretmek baradaky karar gollady. BMG-nyň baş assambleýasynyň karary öwrenmehim. Sebäbi Russiýanyň jogapkärçiligi çekilmeligini gönläp aýdýar we muny amala aşyrmagyň mehanizmini teklip edýär diýip Kliuchkovski aýtdy. Emma Russiýa bu ses berişligi ret etdi. Russiýanyň BMG-daky elçisi Vasily Nebenzia bir rezolýusiýany gollaýan ýurtlaryň baş assambleýany kadiýet organy hökmüne görkezmäge synanýanlygyny, ýöne munyň beýle dälligini aýtdy. BMG-nyň Howpsuzlyk Keňeşindäki veto hukugyny ulanmak bilen orsiýet Ukrainanyň dünýä guramasynda adalatlylygy gazanmak urun eden synanşyklarynyň öňüne aldy. Bu ýagdaý Kiýewiň ýurdun uruşdan soňky dikeldisini maliýeleşdirmek üçin daşary ýurtlarda doňdurulan we milliardlarça dollara durýan Rus emlaklaryny ele geçirmek baradaky tagallalaryna päsgelçilik döredip biler. Emma muňa garamazdan Günwatarda köpler ikinji jahan uruşundan soň Günwatar Ýewropanyň köp böleginiň täzeden gurulmagyna ulanylan we üstünlikli bolan Abaşa meýilnamasynyň çykalga bolup biljekdigini aýdýar. Şonu Günwatar tarapyndan maliýeleşdirilen taslama Marshall planyny ilip atlandyrylypdy. Marshall plany görnüşindäki meýilnamany gollaýanlar munyň Ukrainanyň demokratik ösüşine we Ýewropa Birleşigine girmek islegine de peýdaly boljakdygyny öňe sürýärler. Şunun bilen 2022-nji ýylyň jemlerine bagyşlanan ýörite gepleşigimizi jemleýäris. Onu Pragadaky studiýadan men Sehra we kärdeşim Merdan alyp bardy. Täze ýylyňyz gutly, düşümli ýyl bolsun. Gaderli dinleyijiler, täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl täze üstünlikler, ojaklaryňyza bagyt, taçaklaryňyza bereket getirýän, gowy arzuwlaryňyzyň amala aşýan ýyly bolsun. Azatlygyň tolkunlarynda duşýan çak, hoş sag bolun.